Türkmenistanyň raýaty we orsiýete gaçybatlygy gözleýän Täşmirat Bekiýew türmeden boşadyldy. Orsiýetden deportasiýa edilmek howpy bilen ýüzüňiz bolýan Bekiewiň boşadylmagy barada 6-njy ýylda Adam hukuklary boýunça Türkmen Helsinki fondy habar berdi. Guramanyň orsiýete gaçybatlygy gözleýän Türkmenistanly Bekiewiň Sankt-Peterburgdaky deportasiýa merkezinden 4-nji iýunda boşadylanlygyny onuň tanışlaryna salgylanyp habar berdi. Guramanyň habaryna görä 4-nji iýunda sud Bekiewiň orsiýete gaçybatlygy almak barada gardasyna garamak işiniň doly dälligi we şahsiýet resminamalarynyň enteklik edilmänligi sebäpli onuň Türkmenistana deportasiýa edilip bilinmejekdigini göz öňünde tutup ony boşatmak kararyna gelipdir. Türkmen Helsinki fondunyň çeşmelere salgylanyp habar berýäli, bir ýylyň geçmegi bilen barlygy tamamlanmandyr we hiç hili karar çykarylmandyr. Şu ýylyň maý aýynyň ahirinde 2023-nji ýylyň mart aýyndan beri Orsiýetiň Sankt-Peterburg şäherindäki Deslavka tutsakhanasynda saklanýan Bekiewiň daşary ýurt raýatlary üçin niýetlenen Krasnoye Selo raýonundaky 1-nji wagtlyň tutsak merkezine geçirilenligi habar berilipdi. Adam hukuklaryny goraýjylar şonda Täşmirat Bekiewiň Türkmenistana deportasiýa edilmeginiň ähtimallygyny aýdyp, oňa hem öz agasy ýaly agyr jeza sezebar bolmak howpynyň awanýanlygyny belläpdiler. Täşmirat Bekiew 2023-nji ýylyň awgust aýynda Orsiýetiň häkimetleri tarapyndan Türkmenistana deportasiýa edilen Aşyrbay Bekiewiň inesi. 2015-nji ýylda Türkmenistanyň Milli Howpsuzlyk ministrligi iki dogan Bekiewleri milli we dini ýigrinji öjükdirmekde aýplap olary gözlük sanawyna goşupdy. 2023-nji ýylyň 16-njy martynda Täşmirat Bekiew Sankt-Peterburgda tutsak edildi. Ilki başta ol immigrasiýa kanunlaryny bozmakda aýplandy. Ýöne iki hepden soň türkmen häkimetleri gaýybana oňa garşy hat agyr aýplamalary bildirdiler we ony ekstremist diýip yglan etdiler. Ondan soň Orsiýet Federasiýasynyň baş prokuraturasy ekstradisiýa barlygyny başlady. Bekiew Orsiýet Federasiýasynda gaçybatlyga sorady. Türkmenistan tarapyndan şoňa meňzeş jinaýatda aýplanan Täşmiratyň agasy Aşyrbay Bekiew 2023-nji ýylyň awgust aýynda Orsiýetde migrasiýa kanunlaryny bozanlygy sebäpli Sankt-Peterburgdan Türkmenistana deportasiýa edilipdi. Adam hukuklaryny goraýjylar Türkmen tarapynyň haýyşy boýunça Türkmenistana deportasiýa edilen Aşyrbay Bekiewiň islam ekstremizmi aýplamalary esasynda 2023-nji ýylyň oktyabr aýynda 23 ýyl azatlykdan mahrum edilenligini habar berdiler. Synçylar bu hökümi Türkmen häkimetleriniň raýatlary uzak möhletli türme tutsaklygy bilen gorkutmak boýunça alyp barýan tejribeleriniň dowamy diýip hasaplaýarlar. Türkmen Helsinki fondunyň habaryna görä Aşyrbay Bekiew häzirki wagtda Owudan Depe türmesinde saklanýar we çeşmelere görä onuň saklanýan tutsaklyk şertleri gaterbet. 2017-nji ýylda adam hukuklary boýunça Ýewropa sudy Aşyrbay Bekiewiň Türkmenistana ekstradisiýa edilmegini toktadypdy. Şol ýylyň maý aýynda Bekiew tutsaklykdan boşadylypdy. Şerede bolsa 2023-nji ýylyň martynda Bekiewler ýene-de tutsak edilipdi. Orsiýet olaryň birini türkmen häkimetlerine tapşyrdy. Bekiewleriň garyndaşlarynyň we tanışlarynyň söýlerine görä, iki dogan musulmanlar bolsa-da olaryň inançlary ekstremist we radikal garaýşlara gabat gelmeýär. Paýtagat Aşgabat we Balkan welaýatynyň Balkanabad hemde Türkmenbaş şäherlerine taksi sürüjileri ýetmezçilik edýär. Bu aralykda döwlet ködöwçiligine awtomobil ulaw hyzmatlary kärhanalary taksi sürüjilerini işe çagyrýar. Azatlyk radiosynyň habarçylary Aşgabat, Balkanabad we Türkmenbaş şäherlerine awtolaw kärhanalarynyň hasabyna duran taksi ulawlarynyň ençemesiniň sürüji we müşteri ýetmezçiligi sebäpli boş duranyny habar berýärler. Şeýlelikde paýtagat taksi ulawlarynyň tas ýarysyna golaýy. Türkmenbaşdaky döwlet taksileriniň 4-den 3-üsi Balkanabada bölünip berilen taksileriň bolsa ikisinden biri işlemeýär. Döwlet taksi kärhanalaryny işlemäge isleg bildirýän adam tas ýok diýen ýaly. Diýip ulaw pudugynyň habarly bir çeşme aýdýar. Sürüjiler bu ýagdaýy ýerli awtolaw kärhanalaryna iş şertleriniň amatsız bolmagy bilen düşündirýärler. Şeýle-de günwatar sebäpde müşteriler ýetmezçilik edýär. Türkmen portal neşri 5-nji ýylyň Aşgabatdaky awtomobil ulaw hyzmat açyk görnüşli paýdarlar jemgyýetiniň raýatlary sürüji wezipesini işe çagyrýanyny habar berdi. Bu aralykda ýerli blogerler hem imo messenger arkaly sürüjilik iş teklipleriniň giň köpçülüge ýaýradylmagyna goşunt goşýarlar. Türkmenbaş şäheriniň taksi kärhanasynda zähmet çekeri tas adam galmat diýen ýaly. 150 taksi ulawyna tas 30 çemesi sürüji bar. Ýolbaşçylar ähli ýerlere bildiriş berip çykdylar. Sürüji tapylmaýar. Diýip bir Balkanly taksi sürüji Azatlyk radiosynyň habarçysyna gurrun berdi. Sürüjilerden günnelik 220 manat meşburini gazanç etmek talap edilýär. Gary bersede döwlet ulawlaryna edilmeli hyzmatlar sürüjilerden talap edilýär. Türkmenbaşda günnelik 220 manat tapmak kyn. Tapan ýagdaýynda hem ulawyň döwülse
teker yarlısa uloğun ätiýas şaýlarynyň üpçünçüligi sürüjüniň üstüne ýüklenilýär. Iň bolmanda motor ýagynyň çalşyrylmagy filtr bilen bilelikde 800 manat bolýar. Müşteri tapmak hem kıyın. Adamlarda pul yok. Avtobuslara minýärler. Galy berse-de husus taksiler hem köp. Döwletde taksi sürüjü bolup geljeğini gurmak mümkünler. Deyip taksi sürücü taýýar. Onuň sözlerine görä karhanalaryň işgärleriniň ençemesi daşary ýurtlara, şolsany Ýewropa ýurtlaryna we Birleşen Arap Emirlikleri hem de Katar ýaly aýlyk döwletlerine işe gidipdirler. Taksi hyzmatlaryny hödürleýän awtomobil ulag hyzmat açyk görnüşli paýdarlar jemgyýeti şeýle Balkan welaýatyna Balkan Awtoulag öňümçilik birleşigi hem de Türkmenistanyň Awtoulag karhanasy Türkmen Awtoulaglar agentliginiň garamagyndadyr. Bu gullugy Türkmenistanyň Ministrleri Kabinetiniň ýanyna Ulag we Aragatnaşyk agentligi gödäwçilik edýär. Azatlyk radiosu taksi karhanalaryna sürüjü ýetmezçiligi boýunça ýerli karhanalardan tesbir alyp bilmeýär. Türkmenistanda Gurban bayramına bir hepdeden hem az wagt galanda ýurdun Günbatar Balkan welaýatynda iri we ownuk şahly mallaryň bahasy tas 2 hisse gymmatlady. Bu barada Azatlyk radiosynyň habarçysy 10 iýunda Sewitden maglumat berdi. Türkmenbaşynyň 4-nji we bazar günleri bolýan mal bazarlaryna şeýle-de Aktaş ýaşaýyş toplumynyň mal bazaryna takmynan 15-16 kilogram agram bolan goýunlar we geçiler 1400 manatdan aşak berilmeýär. Geçen hepdelerde olaryň bahasy häzirki narhynyň ýartyny deňdi. Dip yerli ýaşaýjy mal bazarlarynda şaýat bolan ýagdaýlaryny anonim şertde gurrun berdi. Türkmenistanda Gurban bayramynyň senesi her ýyl prezidentiň fermany bilen kesitlenilýär. Şu ýurtda iýun aýynyň 16-sy, 17-si, 18-i günlerine gabat gelýän Gurban bayramynda musulmanlar mal soýup sadaka berýärler. Ýaşaýjylaryň ençemesi bazarlarda 1 kilogram etiň bahasynyň 65 manada deňdigine ünsü çekip, diri maly satyn alanyňda onuň her bir kilogram etiniň tas 100 manada düşýändigini aýdýar. Şeýle-de olar ykdysady kynçylyklaryň arasynda alýan aýlyklarynyň onsuz hem bazar sebedine gabat gelmeýändigini we bu bahadan goýun geçi alyp biljek maşgallaryň sanynyň juda çäklidigini belleýärler. Bayramçylyklaryň öňü syrasynda azyň, etiň bahalarynyň gymmatlamagy adaty bir qada öwrüldi. Ýöne häzirki bahalara görä gurbanlyk sadakalaryny berip biljekler juda az boljagy meňdeýär diýip yerli ýaşaýjy aýtdy. Mal sewdasyny edýän telekeçileriň bir näçesi anonim şertde habarçymyza beren maglumatynda mallaryň bahasynyň gymmatlamagynyň diňe Gurban bayramy bilen däl, eýse ýurtda ownuk we iri şahly mallaryň sanynyň göz görteli azalmagy bilen hem baglanyşyklydygyny aýtdy. Geçen hepde Türkmenbaşynyň mal bazarlaryna aýlanyp gören habarçymyz bazarlarda mallaryň sanynyň göz görteli azalandygyny synlasa bolýandygyny belledi. Aktaşdaky bazarda ýerden saat 9 töwereginde bar ýogy 20 töweregi goýun geçi we 8 sany sygyr satyga çykarylypdyr diýip habarçymyz sözüne goşdy. Azatlyk bu ýagdaýlar barada Sewitiň Sowda edarasyndan we owa hojalygy bölümünden tesbir alyp bilmedi. Ýöne bu maglumat ýurtda gyş faslynyň maldarlar üçin agyr geçendigi, ot iýmetmezçiliginiň maldarçylyk puwdagyna zarba urandygy baradaky habarlardan bir näçe aý soňa gabat geldi. Mallar soğuktan näl, ot yetmezçiliginden ejir çekdi. Göleler we gullar açlykdan we horlukdan gyrly. Mallar köpelmegiň deregine adalýar. Ençemesi ardan wakadan satyldy. Dip bir näçe çopan mart aýynyň ahirinde azatlyga gurrun beripdi. Türkmenistanyň hökümeti maldarçylyk hojalyklaryna giň ýol açyp, yerli mallaryň östürilip ýetişdirilmegine üns berýändigini wagtal tekrarlaýar. Ýöne maldarlar ýyllar boýy ot iýmetmezçiliginden şikayet edip gelýärler. Şeýle-de ýurda soňky ýyllarda aralaşan gurukçylyk, su üpçünçliginde bar bolan problemalar, ıgalyň az bolmagy we ot iýim gymmatçylygy maldarçylyk hojalyklaryna agyr zarba urdy. Türkmenistanyň prezidenti köplenç ýurtda bellenilýän uly bayramçylyklaryň öňü syrasynda bazarlarda we sowda nokatlarynda bahalary hemişe gözegçilikde saklamagyň zerurdygyna ünsü çekýär. Muňa garamazdan uly bayramçylyklaryň öň ýanynda ilat azy karitlarynyň şol sanda etin gymmatlamagy bilen ýüzbeýiz bolýar. Şeýle ýagdaý soňky ýedek mundan 2 aý çemesi ozal Ramazan bayramynda ýüze çykypdy.